Salam Türkmen Portal web-saytimizin mehriban tamaşaçylary. Bugün yurdumuzda kuraş boýunça dünýä çempionaty, dünýä metbugatyna atly halkara forumy geçirilipdir. Biz hem Türkmen Portal web-saytimizin dörejilik topary bilen şol forumdan size bir näçe video şekilleri hem de söhbetli görnüşleri ýetirmegi makul bildiksiz bolsa diňe Türkmen Portaldan alyň. Mehriban Türkmen Portal web-saytimizin hormatly tamaşaçylary, bugün ýankyjymyz ýaly kuraş boýunça halkara forumy geçirilipdir. Biz bolsa dörejilik toparymyz bilen şol forumdan söhbetli görnüşleri bilen dowam edýäs. Salam. Salam. Doğrudan men Türkmenistan Bedensel Sport Bardak Döwlet Komitetining Aşgabat futbol stadionu Beden guramaçylyk bölüminiň bölüm müdiri Bäş Muhammedow ne bilen ata-watanymyz Türkmenistan döwletimiz dünýäniň turgunlaryny çağırdy. Elbetde kuraş boýunça dünýä çempionaty öz işine başlady. Olimpiya şäherçiläriniň başy-başly sport toplumuna ulgy guramaçylyk geçirilýär. Edil şuwuny kuraş boýunça dünýä çempionatynyň dünýä metbugatyna bir ýaýbandyrmak ulug forum geçirilýär. Dünýäden gelen jurnalistler bilen bizim jurnalistler habar berýär işlerini bir araga maslahat alınıp barlýar. Elbetde kuraş boýunça dünýä çempionatyna da bizim 10 mäş turgunlar gatnaşýar. 8 diýen 7 erkekçi herti bir agram derejeden çykşadyr. 50den gowrak döwletler, 250den gowrak turgunlar umumy habar berýär işte eminler, tälimçiler, ýolbaşçylar bilen bir 480den gowrak ata-watan Türkmenistan döwletimizde daşary mehmanlar bir näçe gün bäri kuraş boýunça dünýä çempionaty öz işini alyp barýarlar. Thank you very much. Sağ olun. Men Halkara Kuraş Federasiýasynyň prezidenti Haydar Farman. Biz bugün Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatyna gatnaşmaga geldik. Bu ýere dünýäniň durly künjekleriniň sportyň kuraş görnüşi bilen meşgul bolýan turgunlar tälimçiler geldiler. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat halkary ýarşylar geçirmek üçin ähli amatyklary özüne jemleýär. Biz muňa özümizi gözde şaýady boldyk. Şu ýerde aýratyn bellätim gelýän zatlaryň birem. Bugün Türkmen halkynyň sporty ýanyny, şeýlehem hormatly prezidentiňe sporda ulus ferýanyny göz ýetirdik. Sebäbi bu ýerde ýarşylar geçirmek üçin dünýä ünlülerine dogry laýyk gelýän ähli amatly şertler bar. Men şu produktdan peýdalanyp, şeýle ýarşylar geçirmek üçin, şeýlehem biz turgunlardyr tälimçilere, şular ýaly mehmantyr garşylanyny üçin Türkmen halkyna şeýlehem Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sowgat aýdýaryn. Hem de şu ýarşa gatnaşýan ähli turgunlary üstünlikleriň hemra bolmagyny tüýsürekden ardyp edýäryn. Köp sag bolun. В преддвериях начала чемпионата мира по борьбе «Кураж» вот сегодня здесь проводится в огромном, шикарном отеле Туркменистана медиафорум для участников, специалистов, работников, ответственных работников Международной ассоциации «Кураж», Олимпийского комитета Республики Туркменистан, Комитета по спорту и физической культуре Республики, Федерации «Кураж» Республики, телерадиокомпании. И вот сегодняшнее мероприятие еще раз доказывает, что в Туркменистане для проведения этого мирового масштаба события сделано очень многое. И это наш очень радует, что созданы все условия и для журналистов, и для участников мероприятия, ну и, естественно, для гостей почетных. Думаю, что соревнования, вот это мероприятие до конца будут проведены вот в таком же, на высоком, вдохновляющем уровне.